Pygambarymyz aleýhissalatu wessalamyň köplerçe geýýän köýnegi, lybasy tä goşaryna çenli iýmişdik. Moçedäst. Tä goşaryna çenli iýmişdik. Goşaryň töweregi, bir topar rowaýatda goşaryndan geçerdi diýýär, ine şu tüýsli. Bir topar rowaýatda goşaryna ýetmerdi diýýär. Belli bolýar, Pygambarymyzyň köplerçe köýnekleri goşarynyň moçuň döwrekleri imişdik. Emma ikilenji, men dokuz-on däne Pygambarymyzyň eginbaşlaryndan okyp bereýin. Emma bir biri başga indi. Hezreti Enes aýdýar, Pygambarymyzyň hadymy-da, ýaşajyk oglan. Ol aýdýar, bir gün Pygambarymyz aleýhissalatu wesselam mübärek otagyndan çykdy. Usamet ibn Zeýd diýen bir ýaşajyk oglana ýaplanyp, ýaplanyp gaýtdy. We şonda Katar tarapdan gelýän bir parça bar, ýol-ýol parça, şoňa dolanypdy Pygambarymyz. Yhramda haja gidende dolanmaýarmy? Sag gerşiniň eteginden alyp, sol gerşiniň üstüne oklaýar. Hamana çep eli külli açyk bolýar. Pygambarymyzda şol köýnegi, şol parçany şo jüre dolanyp geldi, fesalla bihim, adamlara-da ymam boldy dem şo köýnek bilen, şo dolanma bilen diýýär. Ýagny, şo muga pirahan geýmänmişdik pygambarymyz. Ýagny tikigli don dälmiş. Ýöne parça dolanýarmyşdyk käde. Ine bir-de ikilenji. Üçülenji, Kana ahabbu thiyab ila Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem el-kamis. Ýöne pygamberimiz kamis gowy görýärmişdi. Kamis diýen näme? Pirahan, tikigli. Käde dolanýarmyşdyk bir geňräk parçalara. Ýöne özi tikigli, ine tikigli laş geýip duranymyz. Ýeňi bar, syny bar, ýany bar, geýilýär. Bizde tikigli bolanda beter gowy görýärmiş. Dördülenji, Kana ahabbu thiyab ila Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem ýelbesuhu el-hibara. Pygamberimiziň ýene-de gowy görýän eginbaşlarynyň biri bir ýumşak Ýemen tarapdan gelýän bir parçalary barmyş. Ketene, pamyga, pamykdan dokýugly, örüwli, ýöne gyzyl haty barmyş. Ak parça, gyzyl haty barmyş. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam şoňa dolanyp märekä girende gowy görýärmiş. Şoňa dolanyp märekä girende gowy görýänmişdik şony. Bäşilenji, Ra'aytun Nebi sallallahu aleýhi we sellem we aleýhi burdani ahdaran. Ýene sahabalaryň biri aýtýar, Bir gün men pygambarymyzy gördüm, ýaşyl hatly ýaşyl hatly eginbaş bilen gelýärdi diýýär. Kamyl ýaşyl däl, ýaşyl hatly. Ine bir-de biri boldy. Altylanjy, ýene sahabalaryň biri aýdýar, ýagny eginbaşlary düregeý bolup barýar. Ra'aytun Nebi sallallahu aleýhi we sellem we aleýhi esmal muleýýeteýn kanata bi za'feran we kad nefazatu. Sahabalaryň biri aýdýar, bir wagt pygambarymyzy gördüm, köne parçadan iki parçany biri-birine tikilipdir we şondan bir eginbaş tikip pygambarymyz iki parça biri-birine tikigli. Ozalda zäferana boýalanypdyr. Özi-de köne bolansoň zäferanyň reňgi-de ýitip barýarmyşdyk. Sarylygyndan birazajyk eser galypdyr-da. Şo köne parçany eginbaş edip-de geýipdi, märekä geldi, şony men gördüm diýýär. Ýene bir rowaýatda bir gara eginbaş geýipdir we enemiz Ummu Selme aýdypdyr, Ýa Resulallah, seň öz ýüzüň ak, gara-da köýnek saňa beter gowy gelişdi diýipdir. Seni owadan kökedi öňküden-de beter diýipdir. Ýene Pygambarymyzyň aýdan sözi bar, Ilbesul beýaza fe inneha athar we atýab we keffinu fiha mewtäkum. Pygambarymyzyň özüniň aýdan mübärek sözi bar, Köplerçe ak eginbaş geýseňiz gowudyr diýipdir. Hem arassadyr, hem ýokumlyjadyr diýipdir. Dünýe boýunça şu musulmanlar kän eginbaş geýýär şu mahalda. Ak eginbaş kän geýýärler. Pygambarymyz mübärek sözünde aýdypdyr, Ak eginbaş hem arassa bolar, ýuwup geýeňde hem ýokumly bolar diýipdir. We dünýeden geçen adamlaryňyzy ak parça kefelläň diýipdir. Ine ahyrky-da şu günki rowaýat. Anil Mugaýra razyýallahu anh, Ennen Nebi sallallahu aleýhi we sellem lebise jubbeten rumiýe zaýykatel kummeýn. Ine bu-da şu günki gürrüň. Pygambarymyz aleýhissalatu wesselam köplerçe jeňe gidende, sefere gidende Rum tarapdan, Şam tarapdan gelýän bir geýim barmyş, geýim, üstünden gelýän kot barmyş, şony geýýärmiş. Oň-da ýeňi darmyş. Delili näme? Ýeňi dar bolsa, ýagşy dartdyryp çekamaly bolýar, oňam gaýymlap goýamaly bolýar. Oňam jeňe girse ýa bir iş etmeli bolsa, ýeňim bir ýaňa ilteşer diýip gorkyň ýok bolýar. Ýagşy ýeň çek akana oňam jeň meýdana giramaly bolýar. Saňa ýeňiň myzahymçylygy ýok bolýar. Ýeňiň asyljaňy ýok bolýar. Ýeňiň bir ýaňa ilteşer diýip gorkyň ýok bolýar. Hamana şu mahal be gurbanlykda malyň daşynda ýa bir iş edip durkaň, zol ýeňiň etek gaçýar saňa ezýet bolýar-da ýygnamak bir iş edip durkaň. Emma Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam köplerçe seferde ýa jeňe gidende ýeňi dar geýýärmişdik, ýaňkyny. Şony çek akyna dartdyryp goýýarmyşdyk, oňam jeňde-de myzamçylygy ýok. Bir odun ýygnamaly bolsa-da myzamçylygy ýok, iş etmeli-de myzamçylygy ýok. O çekahana işe, meýdana, jeňe giramaly bolýarmyşdyk. Biz, ine, ýeňi dar köýnek diýip, ýaňy aýdan gürrüňimiz, ony köplerçe seferde, jeň meýdanlarda geýýär. Ýene bir netijesi näme? Pygambarymyz mahsus eginbaşy ýokmuş. Bir tahkyk ylmy hakykat gürrüňşi. Hä, palan tüýsli geýmek dogrusu Resulullahyň ýoly, ondan başgasy hiçdir diýip boljak däl. Äsl eginbaş, kafirleň eginbaşyna geýşine bä bi musulmanmaý, kafirmaý şony diýdirmeli däl. Äsl eginbaş arassa bolmaly. Äsl ondan-da beter möhüm näme? Eginbaşyň eteginde ahlak bolmaly. Eginbaş bilen adam adam bolmaýanlygyny Pygamberimiz sabit etýär. Ýagny Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam gysgajasy şi, haýsy eginbaş köp gelse şony geýipdir-de. Haýsy eginbaş kök gelse şony geýipdir. Dannamandyr we saýlamandyr. Kök gelipdir geýip, gyzyl kök gelipdir geýipdir, ýaşyl kök gelipdir geýipdir, gara kök gelipdir geýipdir, ak kök gelipdir geýipdir. Her haýsy bolsa geýipdir-de. Ynsanyýet we şahsyýet we buzurgwarlyk eginbaşyň üstünde däl, daşaryň bilen däl, adamyň içerisindäki bilen. Ýagny näme? Gursagyndaky imany, ahlagy, mähebbeti, şahsyýeti, geçirimliligi, buzurgwarlygy, ylmy, mähebbeti, rehmi, süýjüligi, ýokumlylygy bilendigini belli etýär. Daşardaky zatlar bilen dälmişdik.